Özüňe sered-ä, Selim! Näme zada öwrüldiň sen? Ýok, boldy indi. Gutardy indi seňki, Merdan. Konec tebe, Merdan! Düşündim. Indi yza ýol ýok. Goý staýda hemme zat çözülsin. Get 'em boys, let's kick some Hemmäňize salowmaleýkum dostlar. Biz şu wagt täze mekdebini ýerine oturtmana barýas. Gynanýan diýsem ýalançy. Şu blogerçik karýera goýmaly öýdýän. Karoçi ýegen seret olar seň ýaralaňa basjak bolar düşündiňmi hijem prowokasiýalara düşäýmegin düşündiňmi. Ähä ähä körpe atam özüňe göwnüň ýetmesin ana täze mekdep özüne göwni ýetip düşüp ýörenini görýäňmi. Özem bara, sahnada durkaň uwernyja durgun, eýläk, beýläk akyp durmaly däldir. Boldy boldy boldy. Düşündiňmi? Hawa hawa düşündim diýýän. Selim taýaýmy meýdana özlerini görkezmäge? Hawa Biýar, seň üçin hemişe men taýaýmy? Okay, let's go. Ýöredik oglanlar. Nätdi? Ýörite effekt şu. Özüm etdirdim. Nätdiň-aý? Şu gezeg-ä sokduň. Sen bize bet maşyn garaşýar diýipdiň-ä. Bet maşyn-la ine şu. Ýuşka, ýör indi. Aý bor. Heh, sen bärde daže durmaga-da mynasyp däl. Sür dawaý şu taýdan. Men sürer. Ýöne pohodu peşkom gitdik öýdýän. Hä, siziň maşynyňyz edil rebiňiz ýaly-ow. Siziň repiňizi daşy dinozawrlaram köne görýär. Siziňkilerden biri gorkujagyndan ýaňa wapşe gelmändir öýdýän, hä? Nä birini kakdyrýaňmy körpe? Hawa, çaý lübiçiligiňiz görnenok ço-to. Saňa iki söz köp indi bir söz. Ýassyk zat goýaýmandyrlar-aý bärigem. Korobka-da dar-aý, göwrä görä däl-aý. Ow, alýo! Ho, Wadim! Ukudaky diňe düýş gazanar ýigitler, uklamalyň, ýöräliň. Hemmäňize salam! Bu günki boljak rap battlymyza hoş geldiňiz! Bu gün siz bilen şäherimizdäki iň gowy, iň rowny, iň original tamada men! Alo, biznes, biznes, da, dengi wot, da, dengi biznes, da. Hanymlar we jenaplar, siz taýýarmy bu günki boljak akla sygmajak zatlara? Bu gün hemmämiz gaýnaýas. Şu gün belli bolar kimiň birinjidigini. Şu gün belli bolar haýsy mekdep the bestdigini. Garşy alyň sahnaň bir tarabynda legendarnyý köne mekdep. Şu zaldaky oturanlaň 80 prosendi çörege çöçje diýýän wagtlary bu oglanlar eýýäm repler bilen ýarýardylar. Sahnamyzyň garşydaş tarabynda bolsa täze mekdep. Olar trendleri şänik döwen ýaly döwýärler. Awtotune bilen ýürekleri ýeňýärler. Bu günki çykyş etjek garşydaşlarymyz bolsa Selim we Merdan, ady belli goşalar. Olar indi goşalar däl, olar indi Selim Ştern i Merdan 50 teňňe. Sözleňi ýatdan çykaraýma bro. Men entäk sözlerimi-ä düzmedim. Ты не волнуйся и будь спокоен. Знай, что если ты проиграешь, нам конец. И ты ж знаешь, что с тобой потом будет. Eý sagja bol-ow agam ýüküm-ä ýeňletdiň. Hany başlaýas onda. Goh galmagal edeliň. Aha, yeah, hawa, pognaly. Meniň adym Melik bolsun flowum gitdi ýaýrap. Gezdir senem göwnüň açyl dünýä ýygyr aýlan. Döş töweregiň saýla, bolmajak zada haýran şonda-da saýlan görkeziň gaýratyňyz. A, bu gyşyk duran surat owadan. Özüňe bilseň sora Sitiden. Bu paşa seni bölüp dargadar. Bitlaryňam düzýänçäň daň atar, yeah. Ýarylar perde, ýüzüňem ýerde Sen gaty pese, men hemme ýerde Özüňe şeýle göwnüň ýetse Sözleňi çöplep maňa garşy boşuna seple Yeah, diňe özüm üçin däl bu hereket Ýetik özümiz gerek ýaly bu marafet A, mydam bolar gyşa güýz Özüň bilen ýüze ýüz, daýananyň goly buz A, diri galmak üçin ýüz çapla Ynanma bulaň ýüzi müň gatlak Düýe gelipdir ýüzem çum pytrap dur gatap Round. Hey, Ýaşym kiçi ýöne uly staž Bular etaž ýapylanok bagaž ey Buludyň reňki ak men gaty aç Ýanymda bar swiji ol täze aş Bul steýk bize garsa farş Täze skripton maşyny bire bas Bildirenok sary saç ýa-da gara gaş Yzda garly köneler bu täze paç Selim do you love me Bary raýly edil has Bala ýok söýgi kaçmany men ýöne dost City ritme ýetdi başda meni ýesdiçi dost. Uuu! Ine şeýdip edilýä. Körfe galma, körfe galma! Aýak, aýak, çeýne! Gulagyndan tut, çeýne! Yeah, aha, punchline-ym atar, ýekeje sapar Diňle-de gör söz eýesini tapar Nirä barsaňam her kim gapysyn ýapar Ýüz berilmeýän güjükler hatar, yeah, Gazanýaň cash, özüňem lingwist Sözüň manysyz, sen fake artist Şu gün sowjagyňa ertir zordan sanaýaň Men ol dusuzlaň barsyn tanaýan, yeah, Irden gözüm açanymdan Kellämde agşamky çykmakçy repleriň temasy Men kellämem geniýiň kellesi Meni söýýär bu duranlaň hemmesi Men rap sesi! Hawa sen menden gowy aýtdym diýjek bolýaň. Men ýaňy ýakyn daşary ýurda gitdim Taýlanda. E haçan Taýlanda gidip Işiň bolmasyn seň. Indi meň häzir daşary ýurt stili aýdyşyma seret men saňa laý. Içinden geç! Dagdan jeren gaýdan ýaly gaýt! Gudok, na gudok, çat tuk tok talum bam bam, tak tak buňo, da tak tuňo, deremindina sitishan, nanagman mamaman gan, polana ban bangang, merdan weli pa ba bangang. Hemmäňize salam! Sizi ýene bir gezek Saun News kanalynda hoş gördük. Hemişeki ýaly siz bilen şäherimiziň iň owadan žurnalisti Ilaman Beknazarow. Koneçno že, ajaýyp pričoskaň eýesi. Şu gün Omar agaň kafesinde örän çekeleşikli rep battle geçirilýär. Bu bäsleşigiň ady Altyn mikrofon. Türkmen rep industriýamyzyň köne mekdep bilen täze mekdep ýüzbe-ýüz durýarlar. Her tarapyň adyndan çykyş etýänler şäherimiziň ady belli boş howalary goşalar. Kim ýeňiji bolar? Täze mekdepmi ýa köne mekdep? Kim altyn mikrofony ýeňer? Ýöne meniň pikirimçe bu baýraga şu taýdaky oturanlaryň hiçisem mynasyp däl. Näme üçin beýle diýip sorasaňyz, sebäbi meniň owadanja saçlarymyň şöhlesiniň nury olaryň hemmesini Öý, oturtýar. ýyrtylma gohuň näme-ow? Sesiň pesel saçyň syrmakam. Aja kim çagyrdaý şuny? Eý, Paşa, nogi, Paşa, wolosy, ubegay, aý! Beh, beýle gyzykly garşydaşlygy ömrümde görmedim, hanymlar we jenaplar. Bu batyl daže bazardaky daýzalaryň arasyndaky batyldanam çekeleşikli geçdi. Ýeňiji tarapy saýlamak örän kyn. Öň özüm saýlaýardym ýeňijini. Indi bolsa, hä, indi bolsa men ýekeje özüm saýlap bilmerin. Şoň üçin bolsa. Goý ýeňijini adamlar saýlasyn. Legendarnyý köne mekdep. Täze mekdep. Bu dereje deňe-deňlik turnirimiziň taryhynda hiç haçan bolup görmedi. Daže bärde-de deňlik bolup çykdy. Heh! Sizi saýlanlaryň gulaklary ker bolaýmasa, hakykatdan hem kimiň utanyny özüňem gowy bilýäň, Selim. Nätdiňaý? Seni görýän welin gaty erbet özüňe göwnüň ýetýä, hä, Merdan? Men özüme uwerinny, elbetde. Ýöne saňa, saňa şo dereje göwnüm ýetenok. Hatda täze mekdep bolup, üýşüp gelseňizem, ýekeje özüm masgara edip biljegimi bilýän. Edil Real Madridiň Mançester Sitini masgara edişi ýaly. Selim, bu sözlerden soňam ony bagyşlamak ýok. Süýndür ony! Şu gezek sen çyzykdan geçdiň, Merdan. Aha, näme edip bilersiň öýtýäň? Görkez özüňi! Sen meň masterimiň göwnüne degdiň. Sen indi diýen sözleriňe jogap berersiň, Merdan. Seret özüňe, Selim! Näme zada öwrüldiň sen? Rebiň garaňky tarapy adamlary üýtgetýär! Ýok! Tebe konec, Merdan! Düşündim, indi yza ýol ýok. Goý ştaýda. Hemme zat çözülsin. Ö, Jey. Bular häzir hemme ýeri weýran etýärler. Mebeller gymmat düşdi-how, bir bir zat edäý, sakla olary, sakla olary, sakla diýýän. Üýtget-ow sazy bir zat et. Öw, näme boldy munyňa? Aý gelmäkäm naýpazly çaý içdimlaý. Al şuny jigim, kömek edýändir. Polnyý wperýod! Ýusko goran! Aý bor. Ewe. E hälem bäri siz zyňýadyňyzmy bu zatlary? Heh, hawa näme, çynyň bilen özüňde beýle güýç bardyr öýtdüňmi? Sen meň iň gowy şägirdimdiň. Bilýän. Şoň üçinem görkez özüňi. Bro, nice udarlar ýöne çöte gowşagrakmy näme? What bro? Sen çyndanam don't feel anything? Wait hold up. Senem speak English like London is the capital of Great Britain or something? Oh yeah yeah menem English speak etýän tipa London the capital of Great Britain bilýäň azym brat. Yeah yeah London is the capital of Great Britain. I listen Nury Hamamedow yeah yeah I listen yeah Tupac Biggie Shaq you know. Bir eliňe çaý alyp urşup bolarmy? O zatlara üns berme, durmagam yza gaýtmak, herekete dowam, gidip otyr, ýör. Bar bärik gel, bar bärik gel, senem bärik gel. Yo bro have you have you have you listened to the last album of Drake? Yeah I heard Drizzy got a new album out yeah I heard that shit. Ty pomnisz što ty mnie obещал? Во-первых, я тебе ничего не обещал, но я знаю, что делать. Jalk! Jalk sana! Jalk sana! Jalk sana! Jalk sana! Sana-da jalk! I say you're a bad person but you really you really you really gowy person yeah yeah. Yo yo bro Kendrick or Drake? Kendrick. Ah sh. Here we go again. Ýa-da otyryn öňünde padaň. Hemme zat gutardy Selim. Men senden ýokarda durun. Sen, intäk Merdan, meň näme etjegimi bileňak. Barlajagam bolma Selim. Oh, lampa. Aha, normal, indi gülýär. Ýekejen garaş, häzir. Intäm garaşýaňyz-a bolýa. Ah! Ah! Ýok! Ýok! Hany, hany sen? Nirde sen? Sen müňden saýlanan adamdyň, Selim! Sen rebiň garaňky tarabyny ýok edersiň diýýärdiler. Olara goşulmaly däldiň! Sen, sen meň durmuşymy kül etdiň. Sen meň, sen meň gapymy kül etdiň. Monitorymam kül etdiň. Ah! Hany meň açkim nirde? Hany? Şşt! Olar özlerine kino diýip göz öňüne getirýärlermaý? Men seni radnoýym diýip hasap etýärdim, Selim. Men saňa brat diýýärdim. Wow, eý keraý, ýaýdaý bula. Salowmalikim. Ýekeje munda oglan uruşmak sögüşmek gerekkä. Rap bu bir güýç, you know what I mean? Biziň barymyzam şor ýoldan barýas. Setirlerde, bitlerde, kalplarda. Tanamadyk bam. Eger ýoly döreden köneler bolmadyk bolsa. Hudaýo, bu ýolam bolmazdy, you know. Eger ýoly özgerdýän täzeler bolmadyk bolsa, bu sungat öňe gitmezdi. Tanamadyk bam. Düşüniň, please. Rap bu köne mekdebem däl, täze mekdebem däl. Bu bir mekdep. One love. Biz bilelikde one power. Biz bilelikde rap. Peace. Biz çyndanam ýalňyşdyk Selim, biz beýdip sögüşmeli däldik. Biz goşalar brat. Bagyşla meni, men seni beýdip yzda goýmaly däldim. Senem meni bagyşla Merdan, menem ço-to çereşçur kilçerdim. Biz goşalar, biz bir-birimizi diňe öňe itermeli. Biziň dostumyzyň arasyna indiden beýläk hiç zat salmasyn diýip söz bereli dost. Sözmi? Söz. Birje diss ýazyp ýataýyn men. Bagyşla meni master. Körfele. Süleýman agam toýa näçä gidýäňä? Eý depder görmeli-la, ýöne toý haçan? Haram Goşalar bärde hemmelerem üýşdi Bilerenok kim pes kim güýçli Diňe öňe galanlar süýşdi Bu täze sany ýa-da bu düýşmi Kiçi ädim bilen berselerem badak Hemişe bakar elimdäki ýaşyl baýdak Ýokaryk barýan.